Salam edildiler. Hemen YouTube kanalımda hoş gördük. Bu men barmak basıp Xitay dilini öğreten Sarhan. Videomuzun bu sany Xitay dil başlangıç kursunun 8 sapakda olar. 8 sapağımızda temanın adı "Wo xiang he cha". Türkçe tercüme etsek men çay içmek isterim ya da menin çay içesim gelir. Onun näme? Gelin sapağımıza başlayalım. Sekiz sapağımızda temanın adı yani şiirde yazılanlar. Gelin onu yeni bir yere okalım. "Wo xiang he cha", yani "Wo xiang he cha". Türkçe tercüme etsek men çay içmek isterim diyen manini anlatır. Edil geçen sapaklarımızdaki bolşayalı. Bugünkü sapakın hem gelin diyaloglarla başları. Bu yerde diyalog verilenler. Gelin men ilk öğrenmeni bir yere okap çıkayın. "Ni xiang he什么？我想喝茶。你想吃什么？我想吃米饭。" Birinci sözde meselediyiz. "Ni xiang he 什么?" Bu sözden Türkçe tercüme etsek yani sen näme içmek istersin diye manini anlatır. Bu yerde tane sözüm xiang deyip okullar bu hieroglif. Bu hieroglif Türkçe tercüme etsek yani istemek ya da näilde bolsa bir zat edesin gelmek, yani nämedir bir zat edesin gelmek diye manini anlatır. He deyip okulan bu hieroglif bolsa yani içmek diye manini anlatır. Bu sözden Türkçe tercüme etsek yani sen näme içmek istersin diye manini anlatır. Yani "Ni xiang he 什么?" "Ni xiang he 什么?" İkinci sözde meselediyiz. "我想喝茶." Bir yerde tane söz yani "ça" deyip okulan hierogliftir. Yani bu hieroglif Türkçe tercüme etsek yani çay demeyi anlatır. Bu sözden Türkçe tercüme etsek yani men çay içmek isteyen diye manini anlatırlar. Yani bu sözde meselediyiz. Bu yerde "çı" deyip okulan hieroglif vardır. Yani "çı" demek ol yemek demeyi anlatır. "Ni xiang çı 什么?" "Ni xiang çı 什么?" Türkçe tercüme etsek sen näme yemek istersin diye manini anlatır. En çok sözlemde bolsa şu yerde "mi-fan" deyip okulan bir söz vardır. Yani bu söz gaynatılan bürünç ya da pişirilen bürünç demeyi anlatır. "Wo xiang çı mi-fan." Yani men gaynatılan bürünç yemek isterim demeyi anlatır. Adeti bürünç yani ona da mi deyip aytırlar. Yani bürünç türü demeyi anlatır. Gelin olsa ikinci diyaloğa geçeceğiz. İkinci diyaloğa edil hem yankı diyalogda bolşaly. Onu men okayın size inserip dinleyin. 下午你想做什么？下午你想做什么？下午我想去商店。下午我想去商店。你想买什么？你想买什么？我想买一个杯子。我想买一个杯子。Gelin olsa bu sözleri birden Türkçe tercüme edelim. Bu yerde tavsiye var yani "下午" deyip okurlar. 下午 demek yani öğlen demeyi anlatır. 下午你想做什么? Yani
Öýlensen näme etmek isleýärsiň. 下午我想去商店. Şang diyen demek yani o dükkan demeyi anlatıyor. 下午我想去商店. Türkçe tercüme etsek öğlen men dükkana gitmek isteyer. 你想买什么? Böyle sözlerler ol may deyip okurlar. Üçüncü tonu may deyip okurlar. Hieroglif Türkçe tercüme etsek yani satın almak diye manini anlatıyor. 你想买什么? Bu soru sözüm olsa sen näme satın almak isteýärsiň diýen manini anlatýar. 我想买一个杯子. 个diýip okurlar hieroglif yani ol sany diýme anlatýar yani mukdar ölçüsü bolup gelir sözünde. 杯子 olsa stakan bolur diýmegi anlatýandyr. 我想买一个杯子. Bu ýerde 一个 bir sany diýmegi anlatýar. Mesela 一个杯子 bir sany stakan ýa-da bir sany bolur. 我想买一个杯子. Men bir sany bolur satyn almak isleýär ýa-da men bir sany stakan satyn almak isleýär diýen manini anlatýar. Gelin bolsa üçüncü hem de ahirki dialogumuza geçeceğiz. Men okuyayım, siz olsa izlerip dinleyin. 你好，这个杯子多少钱？ 你好，这个杯子多少钱？28块。28块。那个杯子多少钱？那个杯子18块钱。Gelin olsa bu sözleri birden tercüme edelim. 你好，你好 ol salam diýme anlatýar. 这个杯子多少钱? Bu ýerde 这 yani bu şu diýme anlatýar. 多少 diýip okulan söz bolsa yani näçe diýmegi anlatýar. Bu ýerde ýene bir täze söz bar, ol çen diýip okurlar. Çen diýmek ol pul diýmegi anlatýar. Bu sözden türkmençe tercüme etsek yani salam bu bolur näçeden diýen manini anlatýar. 28块 yani 28 yuan. Bu ýerde bir täze sözden berilendir. Kuay diýip okurlar. Olursa istenek ýoldan pul berlen ederek ulanmak bolýar. Yani manat, yuan, dollar, rubl ve şoň gibiler. Sözlemde mukdar ölçüsü bolup hem gelip bilýär. 28块 yani 28 yuan diýmek anlatýar. 那个杯子多少钱？那个杯子多少钱？ Na demek ol hol ýa-da şol diýip tercüme edilýär. 那个杯子多少钱? Bu sözüm hol bolur ýa-da şol bolur näçeden diýen manini anlatýar. 那个杯子18块钱. Bu sözüm Türkmençe tercüme etsek ol bolur 18 yuan. Bu dialogda görýän bolsaňyz bir zadyň bahasy plança yuan diýip aýdylan iki görnüş bardyr. Yani bir aşy görnüşi, yani bahasyny aýtýan soňam kuay. Yani 28 kuay. Yani 28 yuan. Ýene de bir aýdylyk görnüş bar. Yani 18块钱. Yani aýdyndan pul, yani çen diýip okurlar. Hieroglif gelýär. Bu iki sözlerin aýdylyş görnüşi hem dogrudur. İkisine hem
günnelik durmuşda arkaýyn ulanyp bilersiňiz. Gelýän bolsa, modal işligi, yani şan hakda öwreneli. Modal işligi şan diýip okalýar. Yani bu işlegiň öňünden gelip etmek isleýän zadyň ýa-da bir meýlini aýtmak, bildirmek üçin ulanylýar. Meselem, şu aşakda sözlemler berendir. Gelin olar bir-birinden okap, olary türkmençe terjime edelim. 我想学汉语 bu sözlem türkmençe terjime etsek, men şö hanyu, şö okumak, öwrenmek, hanyu bolsa Hytaý dili diýen manyny aňlatýar. Türkçe sözlem terjime etsek, men Hytaý dilini öwrenmek isleýär ýa-da men Hytaý dilini öwrenesim gelýär diýen manyny aňlatýar. Ikinji sözlem edýär. 明天我想去学校看书。明天我想去学校看书。明天ertir, 去学校 mektebe gitmek, 看书 kitap okumak. Türkçe sözlem türkmençe terjime etsek, ertir men mektebe gidip kitap okumak isleýärim ýa-da ertir men mektebe gidip kitap okasym gelýär diýen manyny aňlatýar. Üçüncü sözlem edýär. 我想买一个杯子。Bu sözlem türkmençe terjime etsek, men bir sany bulgur ýa-da bir sany stakan satyn almak isleýärim. Gelin bolsa, doşa diýip okalýan roglufla teret geçelim. Yani doşa sözüni türkmençe terjime etsek, näçe diýmek aňlaýar diýip ýaňam aýdyp geçipdim. Yani doşa diýip okalýan rogluf bu soru çalışmasy bolup gelýär. Yani bu soru doşa diýip okalýan soru çalışmasy mukdar 10-dan ýokary bolan zatlary sormak üçin ulanylýar. Berk bilen nähildir bolsa bir zadyň mukdary 10-dan ýokary bolsa, yani 10-dan ýokary bolan zatlary soramak üçin soru sözlemine ulanylýar. Doşa diýen soru çalışmasynyň ýygynyň gelýän mukdar ölçeksedi sözlemde taşlanyp hem bilýär. Yani doşa diýen soru çalışmasyny ulanyp bir zadyň bahasyny soramyzda köplen çagdaýda şeýle aýdylýar. Meselem, plan zat 多少钱? Meselem, 这个杯子多少钱? Bu stakan näçeden? Aşakda sözlemler belendir. Gelin olara bir-birinden seret geçelim. 你们学校有多少学生? Yani ýaňam aýdyp geçipdim. Yani 多少 sözüniň ýygynyň gelýän mukdar ölçeksedi taşlanyp gelip bilýär. 你们学校有多少个学生diýip okasaň bolýar. Mukdar ölçek sözleri atlaryň öňünden gelýändir. Şunam berk bilen. Ikinji sözlem edýär. 你有多少汉语老师? Ya bolmasa da şeýle okasaň bolýar. 你有多少个汉语老师? Üçüncü sözlem edýär. 这个杯子多少钱? 这个杯子多少钱? Görüşüňiz ýaly. Nämedir bolsa bir zadyň mukdaryny, sanyny soramak üçin 多少 sözü ulanylýar. Gelin bolsa index sahypa geçeceğiz. Gelin bolsa mukdar ölçek sözler hakda öwrenip geçelim. Ýaňam aýdyp geçişim ýaly mukdar ölçek sözleri olar atlaryň öňünden gelýär. Yani g diýip okalýan mukdar ölçek sözü ol türkmençe terjime etsek sany diýmegi aňlatýandyr. G diýip okalýan mukdar ölçek sözü Hytaý diline iň köp duş gelýän mukdar ölçek sözleriň biridir. Bu mukdar ölçek sözü adatça belli bir mukdar ölçek sözü bolmadyk atlar bilen bile ulanylýar. Biz meselem Hytaý diline köp atlaryň diýen ýaly ýörüte şol atlar bilen gelýän mukdar ölçek sözler bolýar.
Emma g deb o'qigan miqdor o'lchakchasi bo'lsa, ol islanlik at bilan gelip biler. Selam aşağıda sözler bilenler gelin onları okuyup geçelim. 3个老师 yani 3 tane muallim. 5个学生 yani 5 tane okuyucu. 一个杯子 bir tane stakan yani bir tane bulur. Inniki öğrenecek miktar ölçek sözümüz ol. Kol deb o'qilar. Kol deb o'qilan miktar ölçek so'zi ham bir miktar ölçek so'zi ol. Esasen sözümde mashg'ala g'idolari sanalib aytilanlar. Bu miktar ölçek so'z haqida biz 5-chi tapomizda o'rganib ketibdik. Shuning uchun siz 5-chi tapomizda da go'daylab bilarsiz. Aşağıda meselelerde verilen gelin onları okuyup geçelim. 李老师家有6口人。李老师家有6口人。Bu sözden Türkmençe tercüme etsek yani Li adlı muallimin maşgalasında 6 tane adam var demeyi anlatır. 你家有几口人？你家有几口人？ Bu sözden Türkmençe tercüme etsek yani senin maşgalanda neçe tane adam var? Yani senin maşgalanda neçe tane adam var? 我家有3口人。我家有3口人. Mening maşgalamda 3 tane adam var. Şeyler Türkmençe tercüme edilir. İndik sahipaga geçeceğiz. Bu yerde görýän bolsaňyz, Xitay pullary yerleşdirilenler, gelin olaryň okul şartda öwrenip geçelim. Yani Xitay valyutasynyň pul birligine yuan diýip adlandyrylýar. Yani Türkmençe yuan diýmegi anlatýar. Yuan gepleşikde esasen kuay diýip okulan söz ulanýar. Kuay diýmek hem yuan diýmegi anlatýar. Ýazywda bolsa esasen yuan diýip okulan hieroglif ulanýandyr. Gelin bularyň aýdylşy okul şartda öwrenip geçelim. Mesela 1 yuan ol şeýle okulýar. 1元 ya olmasa da 1块 5 yuan okulşy 5元 5块 10 yuan aýdylşy 10元 10块 20 yuan aýdylşy 20元 20块 50 yuan aýdylşy 50元 50块 100 yuan aýdylşy 100元 100块 100块. Bu yerde diyaloglar verilenler, yani bu diyaloglar siz rolları bölünüp kaç ses bilen yerine getirip bilersiniz. Gelin men bu diyalogları birden okuyup çıkayın. Siz olsa inserip dinleyin. 你想喝什么？我想喝茶。你想吃什么？我想吃米饭。İkinci diyalog edeceğiz. 下午你想做什么？下午我想去商店。
你想买什么？我想买一个杯子。Üçüncü diyaloğa geçeceğiz. 你好，这个杯子多少钱？这个杯子多少钱？28块。28块。那个杯子多少钱？那个杯子18块钱。Gelin olsa indik sahipa geçeceğiz. Bu yerde sorular verilenler. Siz hazır geldiğinize göre bu sorulara cevap verebilirsiniz. Yani birinci soru şöyle. 你想吃什么？你想喝什么？明天下午你想做什么？你去哪个商店买杯子？你去哪个商店买杯子？一个杯子多少钱？一个杯子多少钱？Şimdi konuşmamıza geçeceğiz. Bu yerde siz bu sapağın devamına geçilen belirtileri ve tabi sözler olan suratlandırıp sözden düzüp bilirsiniz. Bu üçüncü konuşmanın birinci bölüğü. Bu olsa üçüncü konuşmanın ikinci bölüğü. Onu siz, bular siz yozlaştırıp yerine getirip bilirsiniz. Gelin olsa pinin hakkında açık öğrenelim. Yani iki oğlu sözlerin tonlarını birbiriyle utlaşıp gelişi. Bu kitapımızda biz üçüncü tonun beylik tonlarıyla utlaşıp gelişini hakkında öğreniyoruz. Şu yolda gören olsanız sözler verilenler. Gelin ben bunları okuyup çıkayım. Siz olsa serip dinleyin hem de üçüncü tonun beylik tonlarıyla utlaşıp gelişini seyredin. Birinci söz. 手机，手机，手镯，手镯，手表，手表，手套，手套。Eğer de siz şu söz aydınlaşına üstlenen olsanız aslında üçüncü ton şu görünüşte olmalı. Yani ben yani okamda onu dine ikinci ton edip okudum sebebi. Eğer de iki tane üçüncü tondaki hieroglifler bile gelse onu şol sözün birinci bölüğü dine ikinci tonunu okurlar. Mesela 手表手表deyip şeyler okurlardır. Şunu yadınızda belirtmeli. Bu hakta ben öňüme aýdyp geçipdim. Yani yine de bir edek size ýatdayyn. Indi sahipamyza geçeceğiz. Bu ýerde bir näçe sözler berilendir. Men olary okap çykaýyn. Siz bolsa tonlaryny biri bilen utuşup geçinen serip dinle. 老师每天海边已经老人每年
海绵以前雨伞美好洗澡表演Eğer de ön sorarsanız şu üçüncü tonnaki gelen iki tane hierogliften düzülen sözler okulanına onun birinci bölüğü yani ikinci tonda okurlar, ikinci bölüğü olsa üçüncü tonda okurlar. Biao yan deyip şeyler okurlar. Şimdi kısalar geçeceğiz.游泳美丽感谢表现yani shulardan ibarat. Endi sahifaga geçeceğiz. Gelin endi bolsa yönüki hieroglifler bilen tanışıp geçelim. Bu yerda bir hieroglif berilen, yani ol az, yani shao dip okurlar, ol az dimi anglatýar. Onun garşydaşy bolsa, yani antonimi duo dip okurlar, ol bolsa köp dimigi anglatýar. Bu yerda hieroglifin ýazylşy berilendir. Onu önsörüp dikkat edip seyredin. Bu yerde yine bir hieroglif hakda aytıp geçmekçi. Yani G dip okulyan hieroglif ol sany dime anglatýar dip ýaňam aytyp geçipdim. Yani bu hieroglif başta bir adam dimegi anglatýar. Şu ýerde görýän bolsaňyz adamyň şekilleneňdeşdir. Häzirki wagtda bolsa bu hieroglif yani sany dimegi anglatýar. Yani mukdar ölçek söz bolup sözlemde hormat etýär. Sözlemde mukdar ölçek söz bolup gelýär. Bu hieroglifin ýazylşy şu ýerde görkezlendir. Ony önsörüp dikkat edip seyredin onuň ýazylşyna. Indi sahipaga geçeceğiz. Gelin bolsa hieroglifleriň ýazylşynyň gurulşyna seyredip geçelim. Men geçen sapagymda aytyp geçipdim. Yani geçen sapakda bir H, T, J, Go. Yani ayrı bölüklerden düzülük kuruluşlar hakda geçipdik. Bu edekem H, T, J, Go. Yani ayrı bölüklerden düzülen kuruluşlarda geçer. Yani yukarı aşağı kuruluşu, yani şangşia J, Go ve yukarı merkez aşağı kuruluşu hem ayrı bölüklerden düzülen kuruluşlar değişlidir. Yani H, T, J, Go şuna değişlidir. Yukarı aşağı kuruluşu şular ýaly 4 tuşluk şekiline içinde yerleştirip ýadylýar. Yukarı merkez aşağı kuruluşu bolsa şu ýan şekilinde içinde ýadylýar. İlk bilen şangşia jiago, yani yukarı aşağı bölüklerden düzülen guruluşa seyredip geçelim. Görýän bolsaňyz şu iki hieroglif buların ikisi hem yukarı aşağı bölüklerden düzülen guruluşa değişildir. Görýän bolsaňyz bula hieroglifin yukarky bölegi, bu bolsa hieroglifin aşağı bölegi. Edilşi hieroglif hemşeýle şu wariantçylyklaryňyz ol hieroglifin yukarky bölegini düzýär. Bu bolsa hieroglifin aşağı bölegini düzýär. Gelin bolsa shang zhong xia jiego, yani shang zhong xia jiego. Yani yukarı merkez aşağı bölüklerden düzülen guruluşa seyredelim. Şu ýerde hieroglif berilendir. Cha dip okurlar. Bu hieroglif bolsa gao dip okurlar. Bu hieroglif yukarı merkez aşağı bölüklerden düzülendir. Görýän bolsaňyz şu çyzyklar hieroglifin yukarky bölegi, bu bolsa bu çyzyklar bolsa hieroglifin merkez bölegi, bu çyzyklar bolsa hieroglifin aşağı bölegini düzýär.
Bu guruluşları biz näme üçin öwrenmeli? Bu guruluşları siz eroglifleri ýatda saklamak, yani eroglifleri ýadyňyzda aňsat kalmak üçin öwrenseňiz gowy bolar. Bu siz ýat tutmagyň geregi ýok diňe şeýle guruluşlaryň badyny bilseňiz bolýar. Yani şeýle eroglif gelse, bu eroglif diýmek iki guruluşdan ibaret, ýokarky hemde aşaky guruluşdan. Yani bu eroglif bolsa 3 bölekden düzülen eken diýip şeýle özüňiz ýatda saklap öwrenip bilersiňiz. Indi sahypamyza geçeceğiz. Gelgeni bolsa Xitay erogliflerindäki radikallar, yani açarjyklar hakda öwrenip geçelim. Bugün biz iki tane radikallar, yani açarjyklar hakda öwreniriz. Bular yani açarjyňyz oňa Jinzipang diýip atlandyrylýar Xitayça. Bu açarjyk esasen metal bilen baglanşykly erogliflerde duş gelýär. Görýän bolsaňyz, şu ýerde iki tane eroglifler bilinir. Bu eroglif yani Zhong diýip okulýar, ol sagat diýip aňlatýar. Yani sagatyň çepki böleginde yani şu radikal bardyr. Qian diýip okulýan eroglifde hem şu açarjyk, şu radikal duş gelinýär. Bu ýerde siz şeýle sorap bilmeňiz ahmal, yani pul sözünde näme üçin bu açarjyk gelýär diýip. Sebäbi Xitaýyň köne pullary, öň pullary metaldan bolupdyr. Şonuň üçin şu açarjyk, yani şu radikal ulanýar diýip meni pikir edýär. Gelmen bolsa indiki radikal, yani açarjyğa seredip geçelim. Bu açarjyk esasen ağız bilen baglanşyk erogliflerde duş gelýär. Şu ýerde iki tane sözler belirlendir. Gelin olar hakda öwrenip geçelim. Birinci sözlem çı diýip okulýar. Ol türkmençe terjemesek iýmek diýip aňlatýar. Bu eroglif bolsa h diýip okulýar. Ol bolsa içmek diýip aňlatýar. Görýän bolsaňyz bu eroglifiň ikisinde hem şu açarjyk bardyr, şu radikal bardyr. Yani buların ikisi bolsa iýmek, içmek o zatlaryň buların ikisi hem bolsa ağız bilen baglanşykly. Şonuň üçin şu açarjyk erogliflerde gelýär. Indi sahypa geçeceğiz. Bu ýerde de ýene bir görnükme berilendir. Bunu siz iki adam bolup edil häzirki adamyňa görä bir-biriňizden soraw jogap alyp ýerine ýetirip bilersiňiz. Indi sahypa geçeceğiz. Bu ýerde ýene bir görnükme, size ýene de bir üýş berilendir. Yani bu görnükmeni siz şu ýerdäki planlaryňyzda bir-biriňizden sorap şu ýere şu tablica belli edip sonra olsa belden bellikler her tapordan bir adam çıkıp aýdyp bilersiňiz, habar berip bilersiňiz. Bugünkü tekinci sahypamyzda diýişde öwrenjek zatlarymyzdan ähli şurardan ibaret. Eger şu videosyny Xitay dilinde öwrenmäge adyjyň köpüňizden bolsa, onda like basmagy, dostlarym bilen paýlaşmagy unutmaň. Eger şu sahypamyzda diýişli soralarymyz bolsa, aşagda tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Onda näme? Videomyzda görüşençe hoş, sag bolun.